Kompüterleştirilen maglumatlaryň derine dersinden şunky geçmek tapamyň ady ссылки massiv funksiyalaryň aýrytynlyklary. Tapam düşmeýnamadan barat. Birinji, massiv barada düşünje. Ikinji, ссылки barada düşünje. Üçüncü, massiv olan meseleler çözme. Tapamyň birinji meýnamasyna girişýär. Massiv barada düşünje. Massiv bu topory birleşdirilen maglumatlar toplumudur. Massivler bir ölçekli, filtr ve fütün ve iki ölçekli tablitsa ve matriça görünüşlerine bolýar. Massiviň formulasy bu formula bir ýa-da bir näçe maglumat toplumuna massiv argumentlary hasaplamalarını yerine ýetirýär we bir ýa-da bir näçe netijäni görkezýär. Bir massiv formulasy bir näçe formulany üýtgöp biler. Ýaýlar formulanyň alamaty bolup durýar. Şu ýerde suratdan görüşüňiz ýaly şeýle bir ölçekli massivler olany bir fütün bolar ýa-da bir filtr gibilerinde. Şoňa bir ölçekli одномерный massiv diýip aýdýar. Строка или столбцы. İki ölçekli ýani двухмерный massivler bolanlar bir näçe fütün ýa-da bir näçe filtrlerden ibarat bolup durýar. Ýani matriça görünüşinde. Excel'in en gyzykly we en güýçli aýrytynlyklarynyň biri massivler formularynda bulanmak kıybudur. Bir massiv bir topar ýa-da aýrytynlykda işlep bilen elementleriň ýygynysydyr. Excel'de massivler bir ýa-da iki ölçekli bolup biler. Ölçekleri gönü hatarlara we fütünlere awat gelýär. Mysal üçin, bir ölçekli massiv bir hatarda keseligine massiv ýa-da bir fütün dik massiv ýerleşdirilen öýçükleriň topary bolup biler. İki ölçekli massiv bir näçe hatara we fütüne ýerleşdirilýär. Excel üç ölçekli massivleri gollamaýar. Excel funksiyalarynyň toplumy şol bir wagtyň özünde çylçyrymly meseleler awtomatik çözmäge mümkinçilik berýär. Adaty funksiyalar arkaly ýerine ýetirip bolmaýanlar. Aslında bu bir wagtyň özünde maglumatlar toparynyň gaýtadan işleýän we derrew netije beren funksiyalar toparydyr. Excel'de köp sanly funksiýa bilen işlemäge has içgin seredeliň. Bir massiv topara bölünen maglumatlardyr. Bu ýagdaý topar Excel'de köp sanly funksiýa. Excel'de döredýän we doldurýan islenip tablitsany massiv diýip adlandyryp bolar. Toplumlar elementleriň tertibi boýunça toparlara bölünýär. Bir ölçekli massivler bir hatarda ýa-da bir fütünde diýip aýtgyşdyk. İki ölçekli bir näçe hatar we bir näçe fütünler bolýar. Bir ölçekli massivler keseligine, ýani filtrligine diýip aýdýar, dikligine de fütünligine diýip adlandyrýar. İki ölçekli massivler bir wagtda bir näçe sahypany ýelep biler. Bir näçe ýüzlerçe miňlerçe maglumatlar jeminden. Vertikalny bolup biler, horizontalny. Vertikalny bolanda dikligine, horizontalny keseligine diýip aýdýar. Tutuş tablitsanyň özüni biz двухмерный, ýani iki ölçekli massiv diýip hasaplap aýdyp bilýäris. Massiv formulasy bu massivdäki maglumatlary gaýtadan işlemäge mümkinçilik berýär. Ýeketek bahany ýerine gaýtaryp biler ýa-da bahalaryň massiviň toplumuna sebäp bolup biler. Toplum formulalary bilen hakyky belli bir alatdaky sanlaryň sanyny sanamak, diňe berilen şerte laýyk gelen sanlary jemlemek, ähli bahalary belli bir alatda jemlemek. Haçanda massiv formulalaryny ulanymyzda Excel gymmatlyklaryň diapazonyny aýrytyn öýjükler hökmünde däl ýa-da maglumatlaryň bir bölegi hökmünde görýär. Massiviň sintaksine terdelin, öýjükleriň bir topary we bir öýjük bilen massiv formulasyny ulanýar. Birinji ýagdaýda tölenmeli fütüni üçin toplar. İkincisinde kommunal töleklaryň muhmuktary tapar. Indi şu taýda diapazon, ýani Y3-nji öýjükden Y8-nji öýjük diapazon berilenden
suratlarını görmüş yani. Formula filtrine şu formulanı girmeli yani şu hesaplama geçilmeli bütünlerin ehli sanlarını yani bahalarını ve değiş alamat koyar yani köpürtmek, bölmek diye anlatmaya gerek burada şu an oylandan sonra kapitalındaki hesaplama yani köpürtülecek sanların diapazonunu belirlemeli. Şu adayda S3 öcükten S8 öcük aralık belirlenen diapazon tamam D3 öcükten D8 aralıktaki diapazon öcükler belirlenen. Düğmeleri bir vaktın devamına yani massiv işlenen vaktında hükmani suratda Ctrl Shift Enter düğmeler birlikte basılmalı. Yani hesaplama şonda massiv arkalı yerine yetilir. Eğer adatı Enter düğmeni bassak onda massivin hesaplama işini yerine yetirmez. Ctrl Shift Enter düğmeler basılandan sonra formula eğriler yani yaylarda böyle. Saylanan diapazonun her öýjüni avtomatik usulla çalışılýar. Tölenmeli fütunun üstünlük öýjündäki maglumatlary ütge çök bolsa, hiç baha ütgemez. Bir massiv formulasy aralyk bahalaryny ütgemegden goraýar. Ekranda şeýle ýazyp peýda bolar, yani nilza izmenit час massiva, yani massiv bilen işlenen diapazonlaky öýjüklerin bahalaryny ütgetmek bolanok. Ol massiv bilen işlenen. Excel massiv funksiyonlaryny ulanmagyň beýleki misallaryny seredelim. Bir formula ulanyp peýdaly töreglerin umum mukdaryny hesaplanyň. Yani E9 öýjüni saýlamaly. Onuň jemi garşy yani sum ýaýyň içinde S3 öýjükden S8 öýjük yani köpeltmek D3 öýjükden D8 öýjük diapazonlaryny formany giýilmeli. Düğmelerin kombinasiýasyny ýene-de Ctrl Shift Enter düğmeleri birlikde basmaly. Bu ýagdaýda massiv formulasy iki sany ýöneköý formulany çalışdy. Bu çalışmalarını meselelerini çözmek için ähli zerur maglumatlary öz içine alan gysgadylan berse. Funksiýa üçin argumentler bir ölçekli massivlerdir. Formula olaryň hersine aýratyn serelýär. Ulanjy kesitlen amallary ýerine ýetirýär we ýekiji netije berýär. Yani sintaksisinde seredelim. Dengerden sonra funksiyamı gelir. Yani funksiya massivimiz sum. Yani cemini tapmak. Ondan sonra massivin diapazonu veririz. Başta anlatma operator koyarsa ikinci diapazonu veririz. Ve Ctrl Shift Enter düğmeleri basmalı. Şimdi şeyde yumuşa seyredelim. Gelecek ayda kommunal töreleri 10 götürüm yokolandırmak meyilleştirir deyip fikir edelim. Onda cem sum neyle hesaplayız? Yani sum yayın içinde, kerek yayın içinde S3 öýjükden S8 öýjük diapazon belirlemeli. Köpürtmek D3'den D8 diapazon plus 10 götürüm. Çünkü adati formulany girsek, garaşylýan netijeni almamız gaçakmaly. Her argumentin 10 götürüm artmanı istəyər. Programanyň muňa düşünmek üçin funksiyany massiv hökmüne ulanmaly. I operatornyň massiv funksiyasyndan nähil işleýändigini görelim. Issy we sowuk üçin näçe töleýändigini bilmeli. Funksiya yani sum içinde if yani şert koýar. Ýaýyň içinde öýjükden diapazonu koýan hem de goşadyrnyň içinde sowuk suw diýeli yani sütunyň ady. Ondan soň goşýar ýene ýaýyň içinde A3'den A8 diapazon belirlemeli gazon suw ýa ýapylýa nokatly tur Y3'den Y8 diapazon belirlemeli we 0. Şonda jemi 346 çykýanyny görýär. Bir massiv formulasynda sort funksiyasy tölenmeli mukdarlary ýokarlanýan tertiple saýlanan maglumatlaryň sany üçin diapazon döredeli. Gelin bunu ýekelipde goýalım, formulan filtrine girelim. Yani deňler belgisini goýulandan soň
najmensh, yani kichik inkecha soni topmak uchun funksiyonlanadi. Yani yayın içinde Y3'den Y4 aralıktaki diapazon belirlemeli. Sonra fanlar yığılmalı. 1, 2, 3, 4, 5 ve yay yapıyatsa Ctrl Shift Enter düğmelerine basmalı. Transponирование matrica. İki ölçülü massivler bilen işlemek için yürütü Excel funksiyası trans funksiyası bir vada bir neçe bakanı iyine qaytarıp veriyor. Horizontal matrisanın dikliğine ve tersine uğruyor. Öcüklerin bir toparını sayılıyoruz. Bu yerde hataların sani, yani çeşme malumatları bilen tablicadaki sütunların sani. Sütunların sani denir asıl massivdeki hataların sani. Formula girilmeli. Yani denir belirtisinden sonra trans fonksiyonu açarsa yayın içinde A1 öcükten B6 öcük aralıktaki diapazonu belirlemeli. Malumatların ters massivini çıkarıyor. Nolları hesaba almadan ortaça bakanı tapmak. Adatı yani sreznaç funksiyasını kullansak neticede nol alırız. Şonu doğru olur. Şonun için formuna koşmaça şart koyarız. Yani sreznaç yayın içinde yesli, yeni yayın içinde A1 öcükten A2 öcük aralıktaki diapazon, ondan dingdenler nol. Otur belirtimi koyar. A1 öcükten A2 öcük aralıktaki diapazon ve yay kelit yapmalı. Şonda biz neticeni alırız. Funksiyaların massivleri bilen işlenenler umumi yanlışlık, yani Ctrl Shift Enter kombinatsiyalarını basmalık. Bu aşar kombinatsiyasını yaddan çıkarmalılar. Köp miktarda malumat qaytadan işlenenler yadda saklamalı en mühim zat. Doğru girilen funksiya en çalışırımlı meseleler yerine getirir. Matematik operatorlar ulanmak, üstünlük matematik amalları diapazonuna ulanmak yeterlikdir ve şol bir ululuktaki massiv dörüdüler. Excel'de massivler matematik operatorların kömeği ulan alındı. Deňeşdiriş operatorlaryny ulanmak. Matematik operatorlara meňdeş massivleri diapazonları hemişelik ýa-da öýçük bahasy bilen deňeşdirmek arkaly dörüdülýär. Deňeşdirme amalyň netijesi istina ýa-da loş, yani hakyky ýa-da yalan diýen manyny berýär. Şu suratda görünüşi, yani loş bolsa, yalan ýalňyş demek, yani istina bolan hakyky. Dinamik massivler, qymmatlyklar toplumyny ýygyna gaýtarýan Excel formulalary massiv hökmünde hem tanadýar. Şol bahalary goňşy öýçüklere gaýtaryp berýär. Bu herekete geçmek diýilýär. Üýtgeýän ullukdaky massivleri ýygyna gaýtaryp bilen formulalara dinamik massiv formulalary diýilýär. Üstünlükli goýulan massivleri ýygyna gaýtan formulalara massiv uyma formulaları diýip adlanylýar. Pralice nämen aňlaýar? Miras massiv formulaları diýilip adlanylýan köne massiv formulaları elmydama belli bir ululugy ýygyna gaýtaryp berýär. Hemişe şol bir miktarda öýçüklere sızýar. Bu bölümde beýan edilen ılık häsiýet miras massiv formularyna degişli däldir. Pralice formulanyň goňşy öýçüklere ýerleşdirilen bir näçe bahany öz içine alýandan aňlaýar. Masal üçin, aşağıdaky tertipde bir massivi tertiplemek üçin sort, yani D2 öýçükden D11 öýçük diapazon belirlýär. Nokotlatur 1, nokotlatur kesişlik, yani -1 degişli massivi 10 hatar beýiklige getirýär. Ýöne diňe çep ýokarky öýçüň formulasyny ýa-da bu ýagdaýda F2 girilmeli we awtomatik türlü F11 öýçüge akýar. Esasy fursatlar Excel formulasyny barlamak üçin Enter basamyzda çykyş diapazonyny dinamik ulandyr we netijeleri şol öýçükdäki her öýçüge ýerleşdiriň. Maglumatlaryň sanawy bilen
işlemek için dinamik massiv formulasını yazan bolsaňyz, onu Excel elektron tablitsasına yerleştirip maglumatlara salgılanmak için kuruluşlu salgılanmalary ulanmak peýda bolup biler. Sebebi hatar goşulanlar ya da tablitsadan aýrylanan kuruluşlu salgılanmalar avtomatik düzülýär. Pradice massiv formulalary Excel elektron tablitsalaryna gollanylmaýar. Şonuň üçin olary elektron tablitsasynyň daşyndaky gözenege yerleşdirmeli. Tablitsalar garaşsyz maglumatlaryň hatalaryny we fütünlerini saklamak üçin iň amatlydyr. Pradice massiv formulasyna girilenden soň Excel panelindäki işenlik öýjügi saýlamak aralykdaky serhedi görkezler. Sebitin daşyny bir öýjük saýlasaňyz serhet ýok bolar. Diňe pradice ýerdäki ilkinji öýjügi redaktirlep bolýar. Pradice ýerden başga bir öýjügi saýlasaňyz formula meýdanyna görünür. Ýöne tekst gaýtadan ýazylar we üýtgedilip bilinmez. Formulany täzelemeli bolsaňyz, massiv aralykdaky çep ýokarky öýjüni saýlap bilersiňiz, zerur bolsa üýtgedip bilersiňiz we enter düýmesini bassaňyzda Excel avtomatik usulla täzelenir. Formulalaryň bir-birine gawat gelmegi, çykyş aralygy etiklenen bolsa, massiv formulalaryny girdip bolmaz. Bu ýagdaýda Excel gözenek spill ýygyna gaýtarýar. Etiklenen barada, ýani bloşukly aýyrsaňyz formula dogry geçer. Aşağıdaky misalda formula çykyş diapazonyny başga bir maglumat diapazonynyň üstüne ýapýar we dökülip bilinmejekdigini görkezýän bahalar bilen örtülen öýjükler bilen görkezilýär. Gulplanan maglumatlary koyun ýa-da başga bir ýere göçüriň we formula garaşylyşy ýaly döküler. Ctrl Shift Enter, yani CSE bilen girilen miras massiv formulalary henide goşukluk sebäpli gollanýar. Ýönelenli olary ulanmagyň zerurlygy ýok. Şeýle de bolsa, massiv aralygyny birinji öýjüginden çykyp formulanyň tekstini göçürip, ähli massiv aralygyny kodup, soňra çep ýokarky öýjügiň formulasyna täzeden girip, miras massiv formulasyny dinamiki massiv formularyny görüp bilersiň. Massiv, yani miras massiv formularyny dinamiki massiv formularyny täzelenmeden odar bilmeli ki bir hasaplama tapawutlary bar. Adres tekst hökmüne iş sahipasynyň aýrytyn öýjükde baglanşyk berýär. Oblast, yani baglanşykdaky febritleriň sanyny kesitleýär. Wybor indeks boýunça bahalaryň sanawyndan baha saýlaýar. Stolbet salgılanyan sütunun sany kesitleýär. Çisel stolp bir massivda ýa-da sallanmada sütunlaryň sany kesitleýär. Получить данные с вводной таблицы. Tablitsadaky maglumatlary alýar. GPR bir massiviň birinji hatarynaky bahany gözleýär we tapylan sütunlaky we görkezlen hatardaky öýjükden bahany ýerine gaýtaryp berýär. Hipersilka gaty diskinde tor serverinde ýa-da internetde resminama açan baglanşyk görýär. Indeks boýunça bahany salgılanmadan ýa-da massivden alýar. Dawassyl tekstiň bahasy bilen kesitlenen baglanşyk kesitleýär. Prosmotr, yani look up vektorda ýa-da massivde bahalary gözlemek. Poisk pos match salgy ýa-da massivdäki bahalary gözleýär. Smash offset berilen baglanşyga göre baglanşyň salgysyny kesitleýär. Stroka, yani row salgy bilen görkezlen setr belgisini kesitleýär.
keystroke, yani rows bağlanışıqdaki filtrlerin sany kesitleýär. Transp qaytarıp berýär, geçirilen massivi görkezýär. VPR bir massivin birinci tütünnäki bahany gözleýär we tapılan hatardaky we görkezilen tütünnäki öýjükden bahany izin alýar. Silk funksiyalaryň ulanylşy, yani DVSIL funksiýa text filtr bilen berilen baglanşy görkezýär. Masal üçin DVSIL A3 formulasy deňdir, yani A3 formulasy bilen deňdir. Ýöne bu funksiýa üçin baglanşy diňe bir filtri onu formulalar bilen ýüklet bolýar. Funksiýa formulanyň özüni ýükletmän diňe hatta hatardan baharany görkezmek, tabliçalary geçirmek we şoňa meniş öýjük salgylanmasyny ýükletmek üçin ulanylýar. Funksiýanyň sintaksisi, yani argumentler T'de baglanşyp text görnüşini öýjük salgylanmasyny öz içine alýan argument. Masal üçin deňdir belirtsin oýas, DVSIL ýaýyň içinde öýjüň salgysy A1 goşuldyryp içinde ýa-da DVSIL sahypa 2 yüzlenme A3, yani başka sahypa geçden şu sahypanyň ady yüzlenme, ondan soň öýjüň salgysy. A1 baglanşygyň görnüşini kesitlemek üçin uly baha meýletin argument istina ýa-da oýulmadyk bolsa text baglanşygyna A1 görnüşli baglanşyk hökmüne seredilýär. Öýjük salgysy anyk görkezilýär. Ular bahasy, yani R1 stilinde meňleýär. Başga bir öýjüge değişli formula bilen öýjük sallanmasy. DVSIL funksiýasynyň mysallary. Funksiýanyň amaly ulanışyna seredin. Şol bir öýjükdäki 1, 2, 3, 4 we 5-nji sahypalarda maglumatlaryň bir meňzeş görnüşi, kompaniýanyň işgäriniň soňky 5 ýylda bilim almagy baradaky maglumatlar. Bar bolan tabliçalary esaslanyp 5 sahypadan maglumat ýygnap, aýratyn tabliçada jemleji tabliçany düzmek zerurdur. Muny DVSIL funksiýasy bilen edýäris. Formulany B4 öýjüne ýazýarys we ony tutuş tabliça aşağı we sağa göçürýäris. 5 türlü sahypadan maglumatlar jemleji tabliçada ýyglanýar. Indi jemleji tabliçadan diňe täsin hatarlary çykarýarys. Amatly bolmak üçin sütunlary we hatarlary sanap geçirýäris. Formulany B4 öýjüne ýazýarys we ony tutuş tabliça aşağı we sağa göçürýäris. 5 türlü sahypadan maglumatlar jemleji tabliçada ýyglanýar. Indi jemleji tabliçadan diňe täsin hatarlary çykarýarys. Amatly bolmak üçin sütunlary we hatarlary sanap geçýäris. Diňe geň ýazylar almak üçin formulany ulanalım. Hatta filtr çykarmak üçin. Simbol funksiyasy berilen kody bilen bir nişan görkezýär. 65 kody ingilis harfyna A.66 yani ayırmak, B.67 ayırmak S çykýar. Ulanjynyň bir näçe maglumat çeşmesi bar diýelim. Masal üçin bir näçe hata bar. İşgärleriň sany 2 kriteri esasyna görkezilmeli. God we obrazovanie. Maglumatlar bazasyna belli bir bahany gözlemek üçin VPR funksiýasy amatlydyr. Funksiýanyň işlemegi üçin ähli hasabatlary bir sahypada ýerleşdirýäris. Funksiýanyň işlemegi üçin ähli hasabatlary bir sahypada ýerleşdirmek amatly bolýar. Emma bu görnüşdäki VPR maglumatlar gaýtadan işlep bolmaz. Şonuň üçin her hasabaty atda kaly,
diapazonlarda öğretilýär, ayrı-ayrı sanawlar, yani god obrazovanie, god sanawyna atlandyrylan aralıklaryň adlary. Yumuş. Ýyly we okuwy saýlanmada kalisto tütünde işgärleriň sany görünmeli. Diňe bu per funksiýasyny bilensak ýanyslyk ýüze çykar. Programma belli bir ýylyň hasabatynyň gelişen ýerinde belli bir diapazonyny sallanma hökmünde D2 sallanmasyny almaýar. Sebäbi Excel öjüň bakasyna tekst hökmünde seredýär. Davasyl funksiyasy tekst filtri bilen görkezlen baglanyşygy ýylyna gaýtaryp berýän ýagdaýy düzeltmäge kömek etdi. Indi formula dogry işler. Şeýle meseleleri çözmek üçin Excel'de bir wagtyň özünde WPR we davasyl funksiyalaryny kullanmaly. Berilen gymata barlykda maglumat çykarmak isleýärsiňiz diýen, yani türlü tabliçalardan maglumatlaryň dinamik çalışmagyny gadanmak. Masalan üçin 2015 we 16-njy ýyllarda dogry ýokary bilimli işgärleriň sany görkezdi. Şu yol bilen yerine getirmeli. İki hasabat üçin WPR we YSL funksiyonlarynyň kombinasiýasy işler. Ýöne 5 hasabatymyz üçin YSL funksiýasyny kullanmak ýerliksiz. Gözlem aralaryny ýylyna gaýtarmak üçin davasyl funksiýasy has boldur. Onki bilim bilen baglanşyk açylan sanawyny saýlap bilersiňiz. S11 hasabat bilen sahypanyň adynyň birinji bölegini öz içine alan öýjük ähli sahypalarynyň adyny ýükledildi. Yani 2012 atçot, 2013 atçot ve şonu meňeş. Atçot A3 B10 diapazon ähli sahypalarynyň adynyň umumy bölegi we hasabat bilen aralyk S11 öýjüň bakasyny biriktirýär. Netijede islenýän diapazonyň dolu ady şeýler bilen bu iki funksiýa şunun ýaly meseleni gaty gowy ýerine ýetirýär. Smash funksiýasy. Görkezden hatalaryň we tötünleriň sany boýunça diapazonyň sallanmany ýükledýär we ölçegi ýükletmekle mümkinçilik berýär. Funksiya öýjükleriniň özlerini gymmatlatmaýar we ýüklemeýär. Diňe baglanşygyny ýerine ýetirýär. Sintaksis smash, yani ссылка, smash по строкам, nokotlatyr, smash по столбцам, nokotlatyr, kvadrat skopanyň içinde wysata, nokotlatyr ýene kvadrat skopanyň içinde şirina, nokotlatyr we ýa-ýapyly. Nirede ссылка hökmany argumentdir. Offset, yani etmek isteyen öýjüňizde ýa-da diapazonda sarlanma. Görkezden hatalaryň we fütünleriň sany boýunça diapazony salglanmany ýükledýär we ölçegini ýükletmäge mümkinçilik berýär. Funksiýa öýjükleriň özleri gymmatlatýar ýa-da ýükletmeýär. Diňe baglanşyk ýerine alýar. Синтаксис. Smash, ссылка, smash по строкам, smash по столбцам, высота, ширина. Niyede ссылка hökmany, ссылка niyede bolsa şol hökmany argumentdir. Offset etmek isteyen öýjüňizde ýa-da diapazonda sallanmak bolýar. Smash по строкам zerur argumentdir. Aralygy näçe hatary ýükletmelerini görkezýän atrisatel ýa-da polo pozitiv fan. Smash по столбцам zerur argumentdir. Aralygy näçe fütüne öwürmelerini görkezýän atrisatel ýa-da polo atrisatel fan. Wysata isega bagly argument. Täze ýükledilen diapazonyna hatar fany kesipleýän tebiği fan nordan başga. Şirina istige bagly argumentdir. Täze diapazonly fütünleriň fany kesipleýän tebiği fan nordan başga.
Ütköçüklerin neticesinde ağırlık sahifasının çayağından çıkıp başlasa, funksiya ссылка yanlışlığını yerine aytap berer. Misal üçün, sum funksiyasında smash funksiyasının hüvütkülerini ulanıyaz. İlki bilen, ähli öýjüklerin iki bakası bolan 10 hatar we bir sütüne serejer. Şeyler bilen formulanın neticesi 20 bolar. Inni diapazony bir sütünü çepe uğralıyım. Bir bilen. Bağlanışığı täzeden gödölün, yani 4 sütünü giyinelim. İze qaytardan sarılanma A3 D12 bolur. Neticede surat daqı ýaly şekil emele geler. Tapamyň 3-nji beýnamasy massiwi ulanyp mesele çözmek. Efendik massiw hasaplama geçirilende adaty enter düğme basmak bolmaýar. Ctrl Shift Enter düğmeleri basmaly. Adaty öýjüklere ulanýyşy birinji, netije çıkmaly öýjükleri bellemeli, yani diapazon bellemeli. İkinci, klaviaturadan diňdir belini goýmaly. Üçüncü, formulany yazmaly. Birinci massiw bellemeli, yani birinci massiw bolanda birinci sütunlaryň diapazonyny ýa-da filtrini maklar. Operator gelmeli, köpürtmek, bölmek, ya ayırmak, boşmak ve ikinci massiv, yani ikinci fütünü ya da filtri bellemeli. Formulanı tamamlamak için varsa Ctrl Shift Enter düğmeleri basmalı. Massivin diapazonundaki formulanı ütkötmek ya da yok etmek olmaýar. Onu ähli massive bermeli bolar. Massivi bellemek için F5 düğme basmalı. Açılan pencereden Widget düğme basmalı ve tekuş massiv yazga belli koymalı. Şonda haýsy öýjükde massiv bar bolsa, programa avtomatik türlü öýdi tapýar. Şuňdan tekuş massiv diýen F5 basamyzda şuraya pencere çıkar. Widget'e basamyzda tekuş massivlik korkulýar. Anam OK düğme basamyzda şol massivleri belleýär. Efendik fütünün ýa-da filtrin jemini hasaplamak üçin klawiaturanyň kömegi bilen Alt plus diňdir düğmeleri basmak bolar. Şonda öýjüklerin diapazon avtomatik ýagdaýda bellener. Данный проверка данных список ilgili ulanyp öýjükdäki maglumat goýmak üçin açylan sanaw döredip bolar. Mysal üçin şu suratda göremizde şu fütünne açılmaly sanaw döredip bolsak, bir öýjükde ilki ýazyp çykmaly, gerekli maglumatlarmy fütünne ondan soň ýa-da ilgili ulanmaly. Indi şu amaly açılan sanaw döredipden Excel programmasını üstünde seyredip geçelim. Sağ üçün şu A sütunumuzda maglumatlar saylamaly diýeli. A sütunun reňkini ýetgödüň, tapaplanary ýaly. Indi öýjüge graniça berýär. We maglumatlary aýdary şu taýda ýazaly. Ne maglumatlar mysal üçün aýdary şu prezentasyamyzda hazırkata multimedia programma. Umuman derslerin adı diýip aýdyrys. Tak. Hazırkata. Her zaman kompüter texnologiýalary işe bystre doýlan, yani avto zaman türü bilen. Tak. Multimedia texnologiýalary multimedia texnologiýalary ýene ýalar operatsion ulanmary. Operatsion ulanmary. Tak, beýsan dert edeli ýene de programma üçinçiliklerini işläp düzmek. Programma üçinçiliklerini işläp düzmek.
şu yerda qolib qolmoqda. Uchinchi ne ishlab tutmak. Yana bir versiyalarning komanda deydi, komanda. Bunda yo'q ekan, uni do'ylar. Kompüter deshtirilgan ma'lumotlarim bernovi. Ana görüşümüz yani şu tayda 1 2 3 4 5 sani dersin sana oynayacak. Ini şu 5 sani dersin sana oy şul fütününü açılır yani buyurun verecek olsak yani saylap açılır yani fütünü belirleyeceğiz. Ondan sonra danlıyı böyle ona giriyor şu tayda. Şu yerden robot hızdanlık menüsünden şunu açacağız. Proverka danlık. Açılan pencerede, gepeşik pencerede spisk buyurun sayılamalı mesela spisk yani sana doğru yazdı. Bir yerde de istoçnik 50'de yazıp bıraktım. Sana için D1'den D5'e şeyindik korkuyorlar. D1 2 nokot D5 ölçüklük korkuyor. D5'in ölçüklük zapazonlik korkuyor. Bilemiz. Ya da şu düğmeye basacağımızda şu zapazonu kursor bilen korkuyor. Ben bu usuldan bakıyorum. Okey. Bas. Şimdi bir yerde sağlam açamızda sütünü giyin öldürüyor. Sebebi yazılar doğru görünüyor yani. Yani her bir zaman kompüter çıkana geliyor. Mesela şu ikinci sayıya operasyon numara kompüter işlem malumatını deneme şu yeni de operasyon numara sayıp bileceğiz. Yine bir aytqal şutayda ünsvermeli atlam yer. Mesela şunu operasyon bulunmam adını yükkötük bir dip koyuyor. Mesela için yükkötümüzde önkü yerlenlerin hiç bir tesiri yok. Yani inniki yercemizde bir dip duruyor. Şutayda ne hem malumat dursa açılan sağlamızda da hem bizim şu malumatımız görünüp durur. Hatta şulan yerler çalışılanlarda ondan şu tayda görünýän sanamızda şöyle şu tayda näler iridelikde duramasa bärde de şol iridelikde durýar. Sırf funksiyonlaryň ulanýyşy, yani DVSL funksiýa text filter bilen berilen baglanşy görkezýär. Masal üçin DVSL A3 formulasy deňdir, yani A3 formulasy bilen deňdir. Ýöne bu funksiýa üçin baglanşy diňe bir filteri onu formalar bilen yükköt bolýar. Funksiýa formanyň özüni yükkötmän diňe hatta hatardan baharany görkezmek, tabliçalary geçirmek we şoňa meniş öýjük salgylanmasyny yükkötmek üçin ulanylýar. Funksiýanyň sintaksisi, yani argumentler T'de baglanşyp text görnüşini öýjük salgylanmasyny öz içine alýan argument. Masal üçin deňdir belgisini oýar. DVSL ýaýyň içinde öýjüň salgysy A1 goşulurlyk içinde ýa-da DVSL sahypa 2 yüzlenme A3 yani başka sahypa geçden şu sahypanyň ady yüzlenme ondan soň öýjüň salgysy. A1 baglanşygyň görnüşini kesiklemek üçin uly baha meýletin argument istina ya da oyulmadyk bolsa text baglanşygyna A1 görnüşlü baglanşyk hökmüne seredilýär. Öýjük salgysy anyk görkezilýär. Ular bahasy yani R1 stilinde meňdeýär. Başga bir öýjüge degişli formula bilen öýjük sallanmasy.